Hormatly adamlar, wideomyzyň bu sanynda Smart Sleep Glass barada gürrüň ederis. Pegasi kompaniýasy tarapyndan Hytaý Halk Respublikasynda öndürilendir. Geliň, enjamymyzyň içini açyp göreliň. Görşüňiz ýaly, ykjam edip gaplanan. İçini açyp göreliň. Ine, içinde ýörite tanyşdyryş kitapçasy. Ine. Ýörite ýazgyda görkezilişi ýaly. Enjamymyzyň özi. Ýörite ykjam gapjagaşy. Ine görşüňiz ýaly. Aa, şeýle royal görnüşde salmak üçin niýetlenen. Götermek üçin has ykjam bolup durýar. Ine Pegasi öz koşelýokjygy bar. Hem-de ýörite zarýad beriji enjamy, ýagny USB kabeli bar. Enjamyň ulanylyşy ilki bilen enjamy ulanmak üçin ýörite şu kabel arkaly zarýaddan doldurmaly bolup durýar. Zarýad berilýän ýeri. Ýeri sokan ýagdaýymyzda şu zarýad alýar. Men muny has öňräk zarýaddan dolduryp goýupdym. Ýagny ulanmaga taýýar görnüşde. Ulanmak üçin Ine bärde ýörite işleýji düwmesi bar. Basýas. Ine ýaşyl çyralar ýanyp başlady. Bu bolsa işlemeginiň alamaty. Bu äýnegi ýatmazyňdan 30 minut öň, ýagny 30 minut dowamlylykda dakyp, kitap okap bilersiňiz, dürli oýunlar oýnap bilersiňiz, öz güýmenjäňiz bilen meşgullanyp bilersiňiz. We muny eden ýagdaýyňyzda bu äýnek siziň gije rahat uklamagyňyzy, ertir bilen bolsa dynç alan görnüşinde turmagyňyza kömek eder. Ine hormatly adamlar, bu gezekki tanyşdyryş wideomyzy geçirip gutarýarys. Indiki wideolarda görüşýänçäk, hoş sag boluň!